Herkese salam mehriban dostlar. Ýagdaýlaryňyz gowmy, janyňyz sagmy. Mehriban dostlar, bugun ýerde siziň bilen täze videoda, ýagny Guinness Rekordlar kitaby. Guinness Rekordlar kitabynyň saýdyny belki araňyzda meniň pikirimçe 10 adamdan bir adam ýa bilýändir, ýa-da bilýän däldir. Diňe adyny eşitdiňiz Guinness Rekordlar kitaby hökmünde. Indi gelin şu arada birazcık size dolu informasiýalary siziň bilen öz bildigimden paýlaşaýyn. Mehriban dostlar, ilki bilen video başlamadan owal eger kanala agza däl bolsaňyz kanala agza bolmagyňyzy haýyş edýän we videonyň köp adama ýetmegi üçin hem özüňiziň like'yňyz we kommentariýalaryňyz bilen hem gollap bilersiňiz. Mehriban dostlar, ilki onda gün tema başlaýar. Guinness Rekordlar kitaby. Muny ähliňizde hani ýaş wagtyňyzdan bäri eşitip gelýänsiňiz Guinness Rekordlar kitaby. Şuna nädip girilmeli, nädip taşyrmaly we birem Guinness Rekordlar kitabyna biziň ýurdumyzda Türkmenistandan giren zatlar barada da birazcık tanış bolalım. Mehriban dostlar, ilki bilen munyň bir özüniň PDF kitaby hem bar. Hani gödöňde Guinness Rekordlar kitaby bolanlar bir eliňizde alınýan bir uly bir kitap ýaly gödöňde gelmesin. Munyň özüniň PDF her ýyl täzelenip duran PDF görnüşi hem bar. Ondan sonra da özüniň ýöreti web saýtynda da hem görüp bilýäňiz. Web saýtyny görmek üçin indi dostlar şöyle görüşüňiz ýaly Guinness World Records. Ene şu jaga diýer. Şu siziň web sahypaňyz. Gelin şunu täzeden men size dol ýazyp görüp gedeýin. Hatda şu jaga diýen öçüreýin. Ene guinnessworldrecords.com. Ene şu Guinness Rekordlar kitabynyň resmi sahypasy. Mehriban dostlar, sahypaya giren wagtyňyz ýa-ni şu baş sahypa açylar şunun ýaly. Baş sahypada ene indi şu ýerde dünýädäki Guinness Rekordlar kitabyna giren ähli zatlara birinciden görüp bilýär. İkinciden hem özümüz meselem diýeler seredeli näme bar? Ýa bir zada seretdim. Biri agzyna suw sepýär. 2 metr 70 näçe santimetre suw sepip bilýän eken. Agzynda puskurdy bilýär. Ýöne araňda diýelim men şunu 3 metr içine suw puskurdy biljek diýäniňiz bar bolsa, gönüşi rekord dömek üçin özüňiz zada bilýän, taşyr bilýäňiz ýa bolmasa diýelim 100 san ýumurtga içilen bolsa, siz 101 san ýumurtga içip rekord döwüp özüňize kitapda yer alyp bilýäňiz. Mehriban dostlar, ilki bilen gelin birinji zatdan başlaýyn. Öz ýurdumyzda Türkmenistandan rekordlar kitabyna giren zatlar bardy. Birazjyk tanışalyk. Köpeňiz bilýänsiňiz, esasy binalarymyz bar. Indi search hökmüne gelin gön Türkmenistan ýazaly. Indi şeýsek Türkmenistandan giren zatlar gön çykaryp berýär. Ine birincisi largest architectural star record, yani iň uly zat ýyldız, arhitektura ýyldyzy. Ine şu rekordlar kitabyna giripdir. Göreli. Dünýädäki iň uly hani gurulan, bina hökmüne gurulan ýyldız hökmünde ine şu rekordlar kitabyna giripdir. Onuň näme construction esasy eresi 3240 square metre diýär. Metr kub manysynda. Jemi zady meýdany. Ondan sonra başka näle zady bar? Ve bunun gurulmagynyň sebebi Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň Altyn asry ýylyna münasibetli gurulypdyr. 20-nji ýyllygy. Garaşdyrlygyň 20-nji ýyllygy münasibetli şu bina gurulypdyr diýär. Onda şöyle doğru informasiýalar bar. Meselem Alaw Şaduda Ataýewicz. Näme diýer? Tak. Ine şu ýerde hani siz özüňiz has giňişleýän informasiýalary okap bilersiňiz. Ene bu da sertifikatyň goşulyş dabarasy. Ana bula telewizioniýa binamyz. Guinness Rekordlar kitabyna girdi. Älim seýilgäh bilýänsiňiz muny. Iň uly karusel hökmüne girýär. Largest indoor ýapyk iň uly karusel hökmüne. Anda şäherdə Londonda da var. Olar açyk howadaky bu ýapyk karusel hökmüne iň uly karuselli rekorda girýär. Şu ýerde bir zat bar. Full public place. Köpçülik meýdanyny iň köp nämesi? Fontan çeşmeleri bolan nik girýär. Ýöne suradyny görkezmendir. Näme üçin? Ne şu ýerde? Bu näme? Most people singing in around. Yani şunu 4166 sana adam bilelikde aýdymay diýerler. Ine iň köp gatnaşyjy bilen bilelikde aýdylan aýdym diýip rekorda giren zatymyz. Näme diýene şu ýerde? Türkmenistan hökümeti Türkmenistan 26-njy noýabr 2015-nji ýylda
4166 adamın gatnaşmagyna nerede geçiripdir? Mari'nin Ahak öýünde diýär. Ahak öýü. Bilýäniňiz bar bolsa dostlar, şo ýerde 4166 adam gatnaşmagyna aýdylmaýdyrlar. Ondan sonra da tak. Ondan sonra da rekorda ýerýär. Inni buna ýaňy diýdik. Highest density of white marble clad. Iň ana uly mermerli şäher diýip gire 2013-nji ýylda giripdir Aşgabat. Şu Aşgabat şäheri iň köp ulanylan mermer binalaryň bolan şäher diýip zada gire rekorda girýär. Bu ýerde näme first person to explore the darwaza. Derwede bar dowdakyň gapsy diýilýär. Ýa-da garagumyň ýaýlymy. Ana şu ýere giren adam barada informasiýa bu. Suradyny goýmandylar ýöne näme üçin? 2013-nji ýylyň noýabry ilkinji adam George Corvinus. Ine şu adam biziň zatymyzda şu dowdakyň gapsy diýilen ýeri düýüne girýär, içine girýär. Hani ýanyna baranyň içine girýär. Şu ýerde dol informasiýalar hem okap bilersiňiz, men şu wagtyny wagtyňa saklap durmaýyn, ha giňişlerini ýerip. Ne? Largest cycling events lesson. Velosiped sürmekde iň uzun lesson 3246 adam gatnaşmagyna iň uzun velosiped sürüşikdi. Ondan sonra longest single line bicycle. Bu da hani 1995 adam gatnaşmagyna ýekaja liniýa bolup sürilýän velosiped bar. Ýekaja hatar bolup gidilýän zatda paradda rekorda girýärler. Bula ýanky diýenmiz. Ondan sonra başga näme? Largest double land lock. Bula Özbegistan, Qazaqstana geçýär. Umuman ýurdumyzda bize bire ine şunu göreli. Näçe tane rekordumuz var Guinness Rekordlar kitabynda. Bire ine suratda görüşüňiz däl şu zadyň içine giripdir. First person ilkinji diýär George Corvinus. İlkinji o Kanadalı öýdi. 2013-nji ýylyň 6-njy oktýabryna ine girýän şeýle eşik bilen. We Guinness Rekordlar kitabyna girýär. Töwereme. Türkmenistanyň degişli näçe rekordumuz var? 1. Single line bicycle 2, 3. Buna ýan gördük 3. 4. 5. 6, 7, 8, buna ýan gördük. 9. Jim 9 sany rekordumuz var. Jim 9 sany rekordumuz var Guinness Rekordlar kitabynda. Tak, bunu zat etmesin, dowamly bolsun, üzülmesin, etip bolsa 9-umuz 99 bolsun gysga wagtda. Indi mehran dostlar bu ýerde birim şeýle bir zatda mesela baş sahypa gelen wagtyňyz köpeğinizin hani ay plany uzun dırnak östürüpdir ya da plany iň uzun murtu var. Şoň ýaly zatlar görmek istedim, şu rekorda girip iň aşagda showcase bardyr. Şu bölümünde edilen zatlar görbilýär. Ya da mesela Hall of Fame. Bu ýerde başga zatlar mesela arkitektur bilen bagly, ine Burj Khalifa diýä ya da näme diýä longest dırnakly bir zatlar bar. Bu şu ýerde her nämede bir üç zatlar bar. Ondan sonra how to set a break world record. Yani bu ýerde şu bölümünde de dostlar mesela öň edilen rekordlary siz döwüp bilýäňiz. Şu bölümlere girip özüňiz görüp bilersiňiz. Indi bu ýerde mesela what makes Guinness World Record title. Indi şu ýerde hani zat edip bilýär. Näme zatlar rekorda girip biler, şoň ýaly zatlar berýär. Bu ýerde ene siz arkaň giňişleýin seredip bilersiňiz. Invite bu ýerde indi siz birim şeýle bir zat rekordlar kitabyna girmek üçin siz hökman şu Guinness Rekordlar kitabynyň agzasy şunda işleýän bir adamy notariuslar bir zat bolýar. Şonu çağırmaly. Şonuň gözüniň öňüne etip görkezmeli. Ondan şo siz ýazgalýa we şeýdem size zat berilýär. Indi gelin şu showcase'e girip görelim. Meselem hayvanlar bilen banaşykly bir zatlar bar. Adam bedeni bar. Iýilýän içilýän zatlar bar. Speed bar. Meselem iýilýän içilýän zatlarda iň köp bir zat diýen şoň ýaly zatlar bolup geçikdi. Gelin adam bedeni şunu görelim. Adam bedeni nämeler edipdir? Tak. Iň uzun dırnak. Göräňmi? Dırnagy. Iň uzun dırnak. Shortest woman diýär. Ine dünýäde ýaşaýan iň gysga aýal.
sertifikat bilen deňleýän boý paşdy. Stretch skin yani jodurlayan deri. Başka iň uzun murt. Ne iň uly agyz şoňaly. Jodurlayan iň uly agyz. Tallest married couple living there. Iň uzun hani maşgala, ýaşap ýören iň uly maşgala. Bu näme? Longest fingernails. We yekece elle iň uzun dyrnak. Hudaý saklasyn bu dyrnaga serediň. Tallest professional model. Iň uzun professional model. Aýagy üçin berilmek ýa-da. Harvest Burst triples. Tak. Harvest Burst triplets. Bu näme ekeni? Şoňa düşünmedim. Girip görmeli. Bu gözün çıkarýar ene bu. Öýlenen nämeler yani jüwitler. Iň kiçik boýly öýlenen zatlar. Jüwitler. Şu wagta için iň uzun adam. Longest fingernail on pair of hands. İki eline de var iň uzun dırnak. Bu näme? Iň agyr ekizler. Tallest man living. Şu living bolup durýar. Häzirki wagtda ýaşaýan iň uzun adam. Meselem bu şu wagta için iň uzun adam. Bu şu wagta için häzirki wagtda ýaşaýan iň uzun adam. Näme de youngest female with the full üç döşük atlar baly. Görýärmi? Sakally aýal. Bu näme? Most famous at the world bird. Onu da düşünmedim. Heaviest competitive male bodybuilder. Iň agyr hani ýarşy jok bundaki zat beden näme diýler şo? Bodybuilder. Longest nose living person. Iň uzun burun ýaşaýan adam. Bu näme? Most fingers on toes living person. Iň köpdir barmakly adam. Ýa-da ki ýaşaýan. Näçe barmak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sany barmagy bar. Her elinde 7 sany. Ne eksedilmä? Şuňa gyzykly zatlar bar, üç döşük zatlar. Moni. Ýüzünde tüý bar. Şuňa üç döşük zat girip görüň maslahat berýän. Hokman girip görüň. Goja zatlar bar. Indi mesela bu ýerden çykyp şo kesse haýwanlarlaryň bagly. Eger şu iýi biçlenler göreli. İyi biçlenlerin arasında da önümde attırıyor. Bu cashier mı? Iň agyr cashier. Ve largest pizza. Yaman gördüm da şunu. Şunu bişirse bolýa bilýärmi? Rekordy dup bolarmy? Oy, plaşatka ulo. Näet bişirdik häler. 1261 metr kvadrat. 2012-nji ýylda. 1261 metr kvadrat pizza görýärmi? Şunu biriňiz 1300 etýäňiz gön alýaňyz. Tark. Ýalňyşmasam özbekler palaw pişiripdi. 40 kulakly gadan, ullakan bir zatda palaw pişirdiler. Rekordda girdiler şolaram şeydi. Onu öz araňyzda da şuňa bir köşük bir zatlar edip rekordlar kitabyna girip bilersiňiz. Ha birem araňyzda gyzyklanýanlar barda rekordlar kitabyna girsen pul berýärmi? Ya almasa bir sana aýlyk berýärmi? Şoňa alyp pikir etýäňiz bar bolsa, size hiç kilo pul bermeýär dostlar. Diňe size sertifikat berýär. Gelin şu sertifikatdan görkedeýin. Bar bolsa arasynda. Rekord sertifikat. Tak. Häzir surat bar bolsa, ýokmy? Ene şu ellerini götürüp durun, şu sertifikat berýär size. Gangnam Style aýtýanym sertifikat alypdyr. British soldier received Guinness World Record certificate for record slow motion payout. Bu da bu başka. Pul beren okdur, ýalňyş aýma. Şunun ýaly sertifikat berýär, Ronaldo da alypdyr. Şunun ýaly sertifikat berýär, size at berýär. Bu da size näme peýda atypdylar? Ay bütköşük uly kampaniýalarda da işe girjek wagtyňyz. Hani käbir adamlar diýär, men planynyň jigisi ýa-da planynyň garyndaşy. Şonuň kıyaly size de bir plus tarapy meniň adym Guinness Rekordlar kitabyna bar diýip bilýär. O Guinness'e giren adam. Şoňa alarak bir avantaj bolýar, bolmasa başga bütköşük zady ýok. Indi nädip taşyrmaly? Mesela maraňyzda diýeli 100 san ýumurtga şişek, men rekorda girjek.
ne tavşıran diyenler bar bolsa ene şu jagaly buruşda adamjaga basýaňyz ilki login edýäs. Girmeli. Girenizden sonra meselem ilki özüňiz account açmaly. Gelin create account özüňize hasap açalyň. Özüňize hasap açandan sonra dogry informasiýany ýazýaňyz şu ýerde. Diyelim meselem your detail title diyelim Mr. First name gel şunu başka birini koyalım. Erdan diyelim. Last name Nasirov. Doğulan günü diyelim 13 ay 12 yılım diyelim 1996. Yurt saylayanız hem mi yurt var? Tak. Türkmenistan saylayanız state. Çıkan bir yerde levava çıkan yoktur. Levava mari ahal. Yok. State çıkan yok. Bu optionaldır okmanlar. E-mail'e mi koyalım? Gel haberçin koyalım. Haberçi TV. Bunu hani köp adamlar men size näme diýip aýdaýyn. Köp adamlar şuň ýerlerde account açmagy bilen oklar. Dostlar Instagram ýa-da YouTube'da video görmek ýa-da email'da gürleşmek bilen çäklenmeýän internet. Şonuň üçin gowy peýdal ýerlerde ulanmaly. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Internetden email'dan ibaret däl. O ýerde özüňe peýdal zatlar etmeli. Indi meselem that information and offers. First to hear about new games. Çok mannerle. Tak. I agree edeli. Şunam deli e-mail koyup man. Create edeli. Save password. Inni. Häzir şol account açdy özümde. Inni. Account açdyk girdik. Account açıp girermeden sonra bizim e-mailimize daha doğru atacaklar. Verification etdilerdi hani kabul etmek için. Onun hayat e-mail ya da notan şu e-mail'e barýaňyz. Mesela men şu ýerde şu e-mailime gelýän etdik. Nerede gördüm ben şonu? Sosyal. Tamam. Şu ýerde geldi. Şunun ýaly e-maili gelýär size verification etmek için, confirm etmek için. Ondan sonra linke basanızdan sonra sizin saytınıza geçeceğim. Yine. Girmeden sonra application bölüm var ne şöyle gören olsanız. Rekorda girýäňiz. Rekordda birinci bölüm vardır. Birinci bölümünde şöyle bir neçe application için gerekli informasiýalar var. Bularny öňki applicationlar çağırdı yani şöyle invite Guinness Rekortlar kitabında işleyen bir adam çağırmalı. Yankı işim ýaly barlamak için konsultancy. Burada maslahatlar bilýän bu ýöre standard applicationlar. Standard application'a girýäs. Apply diýäs. Nädir? Açylsın. Ine. Application bölümüne girdik. Indi şu ýerde daýat etmeli biz özümüz doldurmaly. Tak, Merdan Nasirov, okay, adımız, hem adımı doğru bir öz profilimiz. Indi şu ýerde apply for record için daýat tawşyr diýär. Indi oňa da basýas. Basanmadan sonra bize hani sen näme bilýän şu zatlar soraýar. Tak. Diýeli näme deli? Yumurtka düşen. Ek diyelim. Şoňla bagly bir zatlar etsin. Tak, most exing cup. Indi şu ýerde bir näçe zatlar çykaryp berýär. Tak, most exing cup. Ondan gelir şoňa. Biz şu rekordy döwmeli. Täze rekord. Täze rekordum goşup bolýar aslında bulara. Mesela men şu ýerde birini eden zady. Caps plan upside down in 1 minute 67 diýär. Başka ne zatlar var? Şunun ýaly largest Easter collection of dinosaur. Largest structure. 48.000. Ine şunun ýaly käbir rekordlar siz ýalmady diýeli gel water diýeli. Su bilen bagly bir zatlar. Suwun üstünde ýöreýän bolmaly şu Merdan Nasirov. Bamy? Şuň ýerde standyk bir zady apply et diýäs. Bular zady edipdir görýänmi?
bir näçe atlar açypdyrlar. Ýönentek meselem şuny hiç kim etmändir diýär. Onuň biz şonu eger edebilsek edebilýäs. Record application over. Dowam. Will you have any sponsor? Eger siz sponsoruňyz barmy diýär şoňa gatnaşmak üçin. Ýok. Public event or live diýär. Hani köpçüligiň içinde etjekmi de efir etjekmi diýär. I hope diýär. Does the recording making last one? I mode ýok diýär. I hope diýär. Şey dolduruşdurýan iň soňunda da öz informasiýaňy dol ýazýaňy dostlar. Hani siz bu ýerde käsken wagtyňyzy saklap durmaýyn. Şu ýerde meselem ben replanning tatdan bir haçan etmek isleýän diýär. Ona wagtyny ýazýan. Meselem diýelim men şu wagt karar berip biljekdir. Onan diýeri are you applying on behalf of the person almadı diýär. Hani siz bu hani bir zadyň arkasy bilen taşyrýan, özüňiz taşyrýan diýär. Record holder, contact number ýazýas. Şunu hem zatlar dolduruşdurýan işi zat iň soňunda da men ýalňyşmasam rekord üçin $5 gowrak tölegi bar. Kader urtere deyin. Online record, creative, get in touch, product, spotlight. Onu zat etmek üçin dostlar özleriň tölegi bar. $5 töleýäňiz we ýalňyşmasam 20 günüň içinde sizden habar berýärler. Ine şu ýerde application time. Ine 16 kepdelik 16 kepde 2 kepde. Ine şunun ýaly wagtyň içinde size habar berýärler bolýa ýa-da bolanok diýip. Ine şu gowraklar bar. Onuň gyzyklanýandyr özleriňiz ine hem informasiýalary girip tomoş edip bilersiňiz. Ondan abi ýakyn wagtda Guinness Rekordlar kitabyna türkmenleriň arasyndan girin 10 sana adamy gysga wagtyň içinde belki bir ýylyň içinde görmek isleýän, ähliňiz gowy ýerlerde görmek isleýän etip bolsa, janyňyz sag bolsun. Videoda görüňizde ýaran bolsa, like basmak, komentar ýazmagy we dostlaryňyzla paýlaşmagy hem ýadyňyzdan çykarmaň. Onda dostlar, habarlaşyr. Indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun.